Tekliğinize salam dostlar. Futbol sevip tomosha edenler üçün futbol alemindeki soňky täzelikler bilen biz öz işimize başlaýas. Eger de kanalymyza agza bolmadyk bolsaňyz, kanalymyza agza bolup we şu videoňa sany birje like basmaňyzy sizden haýyş edýän. Inter ve Chelsea Lukaku barada alalaşga ýakyn diýip aýdylýar. Londonyň Chelsea we Italiýanyň Inter klublary Lukaku'nun Inter'in düzümünde mövsümleyin oynamak barada şertnamasyny uzaltmak barada alalaşga gol oýmaga ýakyn diýip habar berilýär. Habarda aýdylmagyna görä, Inter Belgiýalyk hüjümçi Lukaku'ny ýene bir mövsüm Inter'de alyp kalmak üçin Chelsea 1,8 million euro geçirdi. Lukaku şertnama wagty gutarandan soň Chelsea dolanmaly. Ýöne iki klub we Lukaku'nun özü Inter'de galmagyna garşy däl. Şeýlede iki tarap hem şertnama barada soňky netije geldiler diýip Insider Fabrizio Romano habar berýär. Bellep geçmen zadymyz Lukaku bir ýyl ozal Inter'den Chelsea 113 million euro möçberinde nırh bilen transfer bolupdy we ýazgy transferler wagtynda mövsümleýin oynamak üçin Inter'e dolandy. Lukaku şike salandygy sebäpli bary ýok 4 oýunda meýdana düşüp 2 gol urmagy başardy. Luka Modric Tottenham'e dolanmak mümkin. Madrid klubunyň ýarym goraçysy Luka Modric Real bilen şertnamasy tamamlanandan soň 2008-nji ýyldan 2012-nji ýyllar aralygynda oynanan klubu Tottenham'e dolanmak mümkin. Bu arada El Nacional habarlarynda aýdylýar. Habarlarda aýdylmagyna görä 37 ýaşly futbolçy MLS klublaryndan gelen teklipler reddetdir we London klubunyň tekliplerini görüp çykmaga taýýardygy aýdylýar. Luka Modric şu mövsümde 14 oýunda meýdana düşüp 4 san gol we 2 san golly uzatmany amala aşyrdy. Modric Tottenham'ın düzümünde 160 oýunda meýdana düşüp 17 gol we 26 san golly uzatmany hasabyna ýazdyrypdy diýip habarlarda aýdylýar. Neymar aklany İspan prokuraturasy Paris Saint-Germain hüjümçisi Neymar'a goýulan aýplawy alyp taşlady. Brazil futbolçysy 2010-njy ýylda Santos'tan Barça transfer wagtynda kezaplyga golurdy diýip aýplandy. Emma bu iş barada sorag derňe işler geçirilende bu transferde hiç ýyl düzgün bozulmalar anyklanmady. Şeýlede bu işte aýplanan bir näçe şahslardan, ýagny Neymar'ın hossarlaryndan, Barcelona'nın önkü prezidenti Bartomeu'dan ve Santos'un önkü direktörü Adilio Rodrigos'tan aýplawlar alınıp taşlandy. Hamburgerden 100 euro bilmeýän Eden Hazard Real'dan näme üçin gitmeýändigi belli boldy. Real'ın futbolçysy Eden Hazard düzümdäki esas ornuny ýitiren bolsa-da Madridden gidesi gelenok. Real'ın baş tälimçisi Carlo Ancelotti Belgiýaly futbolçynyň transferlere hem goýmaýandygy belli boldy. Ýöne klubyň işgärleri oňa täze iş ýer gözleýändigi, emma Hazard bu klubdan gidesi gelmeýändigi habarlarda aýdylýar. Bugünlükçe bizde şular dostlar, eger de videomuzda kemçilik bar bolsa, komentariýada ýazyp bilersiňiz diýip siz bilen hoşlaşýan.